Esenlikler, yurttaşlar, kardeşler, Sapar ağa, Abdurrahman Bey hoş geldiniz. Ya, hoş bulduk. Salam. Salam aziz. Abdurrahman salam. Ya, buyurun yiğitler. Sizin hizmetinizde bugün ben. Sağ olun Sapar ağa. Şimdi bugün yeniden ağır gurunlara geldik. Käbir kellämizde soraw işaretleri var. Ya da käbir yurt möçberinde sorawlarımız var diýin. Hem yurda, hem size, hem şu wagt yurdun başında oturýan diýenlere, mumy halkymyza da Hmm. hemmekime değişildir, hemmekime değişli mesele boldugyna görä hemmekim jogap haky bardyr, gürrüň etme haky bardyr, pikirini aýtma haky bardyr. Indi başyna şundan başlamak isleýän-de, Sapar ağa, men Türkmenistanda wagtym 17, 18, 16 ýaşlarymda şöyle bir sorawlar gelip gidýärdi. Elbette durup men o sorawyň jogabyny gözlämokdum o wagty. Gaty bir aklymyzam ýetenok, ýöne şonda da soraw gelýärdi-de. Näme üçin biz böyle kıyınçılıkta ýaşaýas ya da garyp ýaşaýas? Bu kiçijik bir nemeden bolup biler. Yani bir goňşyň ya dostuň ýanyň bilen özüňi deňemek hökmünde bolup biler. Ýöne bolsun bir nemede dogry sorawlar gelýär eken şo wagtlar diýjek bolýanym. Şoň jogabyny tapamokdum ýa-da bularda bar bizde ýok. Näme kemimiz bar diýätim-de. Yani daşyndan biziň hem gözümüz görýär. Ne bileyim, fiziksel deňeşdirip görýärdik. Aklymyzam bar. Ama bir iş edende şondan kem edemizok. Ýöne näme üçin biz gowy neme edip bilemizok, ýaşap bilemizok diýen sorawlar gelýär. Indi 5 ýylyň dowamında diýeýin. Ya da şu siziň aýdyp berýän pikirleriňiz, görüşleriňiz nemesinden, çerçevesinden seredenimizde bunlaryň jogaplary bir neme diýär-de çykýar-da. Asyl biziň, yani meniň şu taýda bolma sebäbim de şonuň üçin. Sorawlar jogaplaryny tapdygym üçin diýeýin. Indi diňe bizde mi var bu mesele ýa-da diňe mende mi var bu soraw? Elbette eminim başga nemelerde de bardyr, bolandyr. Öz ýanyna. Belki aýdýan däldir, belki aýtýandyr ýöne. Yurt nemesine neme etmek isleýän-de, bu ýurdun başga ýurtlar bilen deňeşdirip ýa-da biziň ýurdumyzda näme kim? Başga ýurtlarda, mesela ösen ýurtlar, misal üçin Norvegiýa diýip aýdylýar-da kän. Gaty meňzeş biziň nemämiz bilen. Ýa-da Finlandiýa bar. Ýöne de meňzeşden gaty meňzeş. Hemme adymyz bular ýöne buzly okeanyň kenaryna, biz Garakum çölüniň ortasynda. Tapawdym şol. Şu Aýdyp özüň öldüm başlar demem. Yok, nemedi vermeli. Norvegiýa bilen ben birazcık YouTube'dan, internetten nemelerini öğrendim. Hem Finlandiýany da öğrenipdim. O meňzeşliklerini bir zadynyň gowy erbetligini bilmek üçin bir zat bilen deňeşdirmeli-de. Dogrymy? Islendik bir zat soň ýurt hökmünde de deňeşdirip görýän welin. Elbette onu nemelerini hälek aýdarys. Yani olarda bar bolan, bizde ýok bolan näme? Ya da biz näme üçin böyle ýurdun daşynda elimizde pasportsuz? Ama näme işleýäs, ýylyň gulçulugynda, hyzmatynda, syr süpürinde işleýäs diýen sorawlar çykýar mende. Aziz Bey, beýlek temalar geçmezden o zaman men de şunu ýaly demek sorawdyr elde. Meňzeşliklere gaty köp diýdik. Biziň hem ýaş bir döwlet, biziň nemelerimiziň aýdyşyna görä, halkara ýanlara çykyp aýdýarlar, Türkmenistan ýaş döwlet diýerler.
Inde şol Norwegiýada ýaş döwlet. Olarda şoň ýaly tualet problemasy barmyka? Iň bärkijesi diýemmi? Hawa. Olarda şoň ýaly Oo. tualet problemasy barmyka? O Oo. deme olorda Türkmenistanyňky ýaly tualet bolsa o demokratik buğdulak ýanynda, ýani kütüpde eýilýärde. O Hmm. sırtyň doňor. Olam bar o. Yani umuman aýtjak bolýan zadym, yani diýmek isleýän zadym. O ya bizdäki hökümet başy diýenler ýokmu onlarda? O da var. Aýtjak bolýan zadym, bir ýurt bolmasy üçin käbir bolmasy gereken nemeler bar da. O ýa-da biziň bu häzir garaşsyz baky bir tarap bilmem näme dip atlandyrylýar da manysyz sözler bilen. Bundan öň biz näme bolupdyk? Bundan öň onuň bilen yüzleşildimi? O biz Göktepe uruşundan soň Orsun sömürgesine girdik, çykdykmy? Çıkan bolsak nähilek şertleri amala aşyrdyk, nähilek işleri amala aşyrdyk. Ya da nähilek täzelikleri ýola goýduk. Ýurdun kanun nemesi bolsun, neft, gaz, puda bolsun ýa-da iqtisadiýety, syýasaty açysyndan nähilek täzelikleri nemetdik biz. Yani etdikmi ýa-da? Barmy? Yani şu zatlaryň nemesi ýok da. Jogaby ýok diýem. Hawa jogaby ýok ýa-da gurrun edilýän ýeri ýok. Ha şuna maýdaýyn Sapar aga. Biz owa neme diňeje şu wagt bolmalysy gerekli, şöyle bolsa şeýle bolýar diýip pikir aýdyp geçýäs. Ve bu pikirimizi aýdanymyz üçin dünýäniň hiçbir ýerindeden pikirini aýdan adamy jogapkärçilige çekilýän ýeri ýokdur. Ha, aýdyp bilersiň, biram etmäň de bar. Edenden soň, ha sen şu işi edeniň üçin jogapkärçilige çekilýändirsin. Onuň üçin hiç de nemedip halkymyza, vatandaşlara aýtmak isleýän zadym, pikiriňizi açyk beýan edin, aýdyň. O pikir aýdan adam jogapkärçilige ýa-da izinden kowalap, tutup basyp, ýok edip owa edilýän ýeri ýokdur, ýalňyşdyr. Şeýtjek bolsalaram garşy çykyň diýeýin. Owa şu wagt Diýerler, o Türkmen diýer, Türkmen pikirini aýdanyň awat galan ýeri ýok Türkmenistanda. bu prosesi döwmesek özümizem galmaýas diýeýin da jogaby gatansat. Her bir aýdylany da nemedäl etmeli diýen zat ýok. Hawa jogapkär gözleýän bolsaňyz şu wagtky hökümet diýip atlandyrýan özüni. Hawa şolar aýtman edip durlar. Türkmen halkyna garşy işleri. Ana şonlara neme diýen? Tawsiýe edýän diýeýin. Yine Türkmenistan şu pikir beýan edeni o kowalap neme dip ýörler. Şuň ýaly adatda bir döwletliligiň esasy bir temelleri düýp wezipeleri bolan kimlik, pasport bermek meselesine. Şonda da kösäp ýörler. Yani Türkmenistanda diňe bir maýda suýda nemeler bar da. Bir giden wagtyny ýitirmän çözüp boljak meselelerin bar da Türkmenistanda. Ýöne şu Milyonlarçası var. Oh. Yörüte edilýäne men diýe köpüsi. menem şu meseleni şu häzir gurulmyzy şoňa dogry dinlemetjek bolýar. Döwletlilik Hawa. zatlaryny garşylamaýan bir topar bar Türkmenistanda. Şu zatlar näçe edilýär? Türkmen näçe şu günki tragediýasynda. Şol atları bilen oroşun diýen bolmaly. O mineme ýigitler maňa da söz berseňiz, o ýa-da özüm almaly bolsa ona maýdyň men aratynda sözem alaýyn. Zapara bizden garaşy oturman göre ardyr mikrofonu.
Jagazyna maýdymanda Edil, neme, şu at näçe ýaşadyň Edil? wagt 29 ýaşymda men. Näme işleýän? Şäheriň adyny aýdyp oturma, ýöne işleýän işiňi aýdyp bilersiň. Ya Türkiýede bir firmaň başy zada dälsin, onu bilýän. Türkiýede firmanyň başy däl, adaty bir. İş güýji bolmaýanlaryň ýa-da ýok, men näme etmäýin ony. Ýani adaty bir nahardaşaýan, näme diýin, kurye diýilýär. Kuryer. Ýa-da dastavşyk diýelim. Dilimizde düşünükli. Motorly o da şeylermi? Motorda adamlara nahardaşap kazancımı näme etdiň, elde etdiň diýin. Ya o yankı ýokary bilimiň barmy diýip soraýyn onu. Ýokary bilim ýok. Yani okan nemeden yerim de ýok. Türkmenistanda okanan bolsam o ýokary bilim hasaplanmaýaram. Onun üçin iki tarapda da ikisine şertde de ýok bolýar. O şu atdan halkyň sesi institutunyň studenti bolýan da onu şeýle bolýar. Demek biz Müslüman Mustafa diýeli ýigitler bu etjek gurrumyz gaty agyr, ýöne möne agyram däl. Tema ýanky şu wagtky Türkmenistandaky milyonlarça problemler vardır. Oğlum 100% diýmeýin, bolan 80-90% hiç bolma mümkinçiligi ýokdur, ýöne bollurlandyr. Galan 20-sinem çözülmesi hiç bir kıyın däl, ýöne çözülmeýän o döwlet üçin ol hiç zat, ýöne halk üçin uly ägir uly problemlara ýöwürler. Onu hepmekşe bilýär. Bunu problemleri döredýänlerim bilýär. O problemleri yani konservir edip taklap o durmuşda dowam etmegini üpçün edýänlerim bilýär. O görüsini görýänem bilýär. Problema ullugyny nemedini. Näme pasport problematy. Bu çözülmeli yani çözülüp bilmeyen yani gurrun ne deryalıklar derler. Taat içinde çözülmeli dağıtlar. Ödem şu çözülmese bir devlet bolma hakkının yoktuğunu anlayan manada ödem. Sonra realak bu bir avrayçılığı var da. Onu sizine ýokary bilimde yok diýäňiz, o siz bilýäňizler şunu ýörüýte şu zatlar üçin etmeli institutlar bar. Şonu dädip bilen ok. Diýen sonra orta çykýandy. Biz milyon problemaň içinde biçinalykda, iňkiçiň pasport, O bir döwlet watandaşyna pasport berip bilmeýän bolsa döwlet däldir. O döwletlikden çykýandyr. Ama o başga datdyr. Oň adyny näme goýsaňyz gelşerdir o. Dünýede de şeýledir. O ýeke nemede däldir. O döwletligini ýitiren döwlet diýip hatap edilýändir dünýede. O literaturalarını okap görseňiz şo taýdan şo çykmandyr. Täbäbi döwlet watandaşy bilen döwlet bolýandyr. O watandaşyň watandaşlygyny tuğ edýän adamyň pasportydyr, kimligidir. Şonu üçin edip bilmeýän döwlet bolma haky ýokdur. Ýap çykarlandyr. O dünýede de bunu hiç kim kabul edýän nädir, eden oklar. Bu ýanky spektakllary adamlar ynandyrýan, öýdýändir rolun ýok, beýle zat ýokdur. Pasport berip bilmeýän döwlet bolup bilýän nädir, toçka. Bu nokat şo taýda goýulýandyr nokat. O ýanky milyon problemaň içinde iň kiçik birini aýtdyk da. O bu näme üçin bar problem? O bu problema barym diýen oklarda.
bunu gaýtam dowam etdirmek üçin ýurda gelen soň o pasportunu berip bilýär dip onuň tribunasyndan aýdyp bilýär-de. Bir haýwan, hakik haýwan, ýa adam sypatly adam. Bular ýalaklardy halky watan üçin diýip bilmeýär-de. Bulun nemesi şu derecede neme. Bu zatlaryň öňü sebäbi bar adamlar. Türkmen bu sebäbine yetip bilmedi. Ne şu sebäbi barada gurrun etjek bolýar. Bu oýunlaryň 30 ýylda edilen oýunlaryň hemme jetiniň bir ýeke düýp sebäbi bar, düýp. Bu sebäp 30 ýyl mundan çözülmediler, çözetler gelmediler ya da çözdürmediler. Yani Türkmen için olan hiçbir yerim tapav deden yok. Çözmeyendirler mi yönü mesele çözülmedik. Odan yerden geliyor, nedik geliyor. Şon gurrun ne deli? Ova. Doğru, sapara pasport tipine birjigini aýtdyňyz şu wagt. Ýa-da vize meselesi bar. Ya da Türkmenistanyň içinde internetiň ýoklugy. O da el gaýdyşyňyz ýalar. Yani çözülmesi gaty aňsat ýöne berýän ziýany halk üçin gaty ummansyz ulakan bir nemeden. Iň barkysy tualet dip ýaňam nemedildi-de. Agzaldy. Şu mesele dagyn çözüp bilmeýände näme diýler diýen soraw bar. Şimdi bir neme aýtmak isleýän-de sapara siziň bilen. Hawa. Yani men häli aýdyp geçdim nämeligimi, näme iş edýänimi. Hawa. Şul halyma kurye diýin, ýa-da bir işçi. İşçi bolup men hawa siziň bilen şu Türkmenistanyň Nevit gaz nemesinde sektorunda 33 ýylda yani 91-92 şu garaşsyzlygymyzy aldyk, özbaşdak bolduk diýenden soň. Bu güneçende Türkmenistanda çıkarılan nevitin gazın näçe çıkarıldı? Näçeden satıldı? Nirlere satıldı diýen ýaly. Ya da girdecisi nira harçlandı. Iň esas hem şundan vergi diýil ya da bizde nalog mu diýil ya? Salgyt Türkmençesi. Salgyt berildi mi ýurda? Tölendi mi? Tölenen bolsa näçe tölendi? Nirede? Bunlaryň netijesinde bu tölenen bolsa biz näme üçin daşarda pasportsuz aýlanyp görüşden ýa bir giden soralar çykýar-da. Ya da kim nemesi bu? Jogapkary. Halk mı? Ya da hökümet mi diýen ýaly bir giden sorawlaryň jogaplaryny nemetdik. Öz aramızda gurrun etdik ve düşünüp bildim men. Bir kurye hökmünde. Yani en azından onu da yetenek bir hepdedir orada boldur. Tegelekler bolsak 10 günde şunun üstünde kellämizi agyrtdyk. Sanlarymyzy elbette ChatGPT bilen, yapay zeka bilen bilelikde. Şunu göz yetirip bildim ben. Elbette hemmesini %100 göz yetirip bilmedim sebäbi. Neme yok. Her seferinde soranymyzda ya da her sefer bizim öňümüze çykýan meselelerin biri hem açıklık yok yurdun içinde. Yani nevit gaz yok. Şeffaflığı yok. Yani nevit gazın näçe çıkarılıpdyr, näçe edilipdir. Ya iň ajyr hem saparaga bunu sorayan halk yok. Yani halk nevitin gazın, yurdun, toprağın hemme zadyň eýesi halk. Bunu sorayan halk yok. Geçen sizin aýdan nemäňiz dedem, halkyň pulu bolýan neme? Hökümetiň pulu bolýan däldir dip aýdyp geçipdiňiz. Yani bu baýlyklar, bu nemeler, nevit gazlar ya da muman Türkmenistanyň duruşu bilen halkynky da
halkynky bolmaly, ýani hökümetiň zady ýok. Bu taýda hökümet hasap soramamız gerekli deýin ýa-da bunu açyk görkezmemiz gerekli. Bir tarapdan hem ödem gizlidir. Şu gaz nevit kontrakt göreniňiz, okanyňyz, nemäňiz barmy? ýok. Ýokdur. Onlardan salgyt näýleger? Salgyt barada gürrüň edilýän ýeri barmy? O da ýok. Ýöne gaz barada biz dünýede 4-nji etdik gyryp börenä eşitdiňiz, gördüňiz şeýlerämi? Ýöne şu salgyt sistemi bilen şu wagtky resmi salgyt sistemi bilen siz dünýede 4-nji däl, dünýede 1-nji ýeri bolanyňyzda da o Türkmenistany ýeke köpük gireler. Şonu aýdaýyn. Biz mesele hat goýulyş başladyk da bu sebäplerine. Bunu düşünmäňiz üçin siz ilkulak adamlar, vatandaşlar, onuň şu pudoklary degişli döwlet institutlary bardyr, döwlet guruluşlary, şolary onuň meslek ya profesiýa demetinde şurada okuyanlar, okudyanlar, o el diplomly ya diplomny aljak bolup ýören adamlar bardyr. Şolong hemme jetine o degişdiler. Şu meseleni ediýalyk ya brat ýalyk ýigitler ya onun we şunuň içinde ödleşdirip bilýän ortalar. O pikirleriniň 180 gradus o üýtgedip bilýän bolsa, şu bilgileri o sizinki näme üçin 30 ýyllap nemeden o gymrlan ok. Gurruna medilen ok. Bu sebäbi ýa-ki Türkmenistanyň biz salgyt sistemasyny seyredip gördük de. Onuň dünýede nevit gaz çykarýan, öndürýän, hemem satýan döwletler hemmesiniň salgyt sistemlerine seyretdik, analiz etdik. ChatGPT'ni ulandyk. Türkmenistanyň demelerine içinde ýöne Türkmenistan barada hemme jeti o nähile tora berdik. O informasiýa ýapyk ýöne taş oloy demelerden şeydip alıp o şunu realak netije çıkarılıyor dip demet berýär. O ýapyk diýär. O ýanky informasiýaň ýapyk ýerleriniň ykdysadyetlerini teredýän olong bir-birine meňdeş. Onuň şeffaf ýanky nevit gaz kontraktlarynyň açyk açyk nemelerini teredýän olong yer bilen gök ýalyk tapawdy barda. Iň açyk neme Norwegiýa. Şeffaf. O Norwegiýa nevit gaz demetine fiskalny nalog diýilýär. Agramy çykýan önümüň, çykarylýan önümüň 78% dagrutkasy bar. Diňen nevit gaz spes nalog diýilýär. Spesial talgyt. Galan talgytlar o beýleklere degişli bolsa o şol öndürýän neme şirketlere de degişli ýöne nevtin gazyň nemeti 78%. O Türkmenistanda şu ýok. Onuň Saud Arabistan krallyk diýär, şeýlem. O Saud Arabistanna nevti esasy bir firma Saudi Aramco diýär. Şo çykarýar, şo satýar. O on salgyt nemeti 86%. O Türkmenistanda 0%.
O inni Türkmenistan'a näçe bolmaly? Türkmenistan'da 90 bolmaly. Çok mümkinçiligi var da Türkmenistan'ın. O näme düşündüğünden soň torok çykdy düşündirip berer. O bu zatlar 30 ýyl mundan öň goýulmaly zatlar. Çözülmeli zatlar. Büyük ýa-ni meclis diýilýär, halk maslahaty diýilýär. O ondan iqtisadi ministrlik diye, maliye ministrligi diye, o adyny nähilek demedýän bolsaňyz, o şolong 30 ýyl bundan öň çözmeli meselelerdi. Şo 86% diýip alaly şu wagtky Netawut, ýa-ni Aramco. O berilen, ýa üstüne goýulan halgaty 86%. Plus üstüne de yana 2,5% zekat töleyen ekenler. Onunla tekde dekki 2,5% töleyedi. Şol görüntü neme fondu gidiyor, ayrıtın fondu. Onun kağıdan nevitten gelen pullar ulanacak olanlar şu fondun yiğidecilerinden aylanıp geliyor. Neme halka ya da yatırıma yedek harcayan olurlar. Norvegiyan hem şeyle görüntü spesialini fond var. Pul çok fonda geliyor, talgıt. O fond onu işlediği, o devamlı işlep dur. Onu yani dünyanın en doğrayan know-how'larını, zatlarını yatırım yap. O pul işlep her 10-12 yıldan ikisi o iki atlanıyor da ağrından şu atlanıyan yerim oluyor. Yatırım nimetine varlı. O pul işlep dur, şu işlep kazanan pulunun halkı diye de direkt yatırayan oldular. O şu an Norvegiyanki 1,5 trilyon dolara yetti. Şu görüntü fondunun nimeti. Norvegiyan geleceği için iyileri yalak bir adı var da. Adı doğru nemem de der. Türkmenistan'da ne için yok? Bu talgıt. Bunu doğrayanım yok. Bu devlete, halka bu pul ne gelmeli? Bir de doğru var. Ne kadar dördüncü yerdim şimdi. O Türkmenistan neyle talgıt demeleri bilen işliyor. Onun talgıt demeleri var. Yani 86, 78 Çoloryalak görüntü yemeğe oynan talgıt yok. Neyle talgıt var? Şu Sovet dövründeki, yani Gosplan dövründe deyip aydayın. O Gosplan dövründeki talgıt sistemamız vardı bizim. O NDY'si, MNDY'si bilen. O şu talgıt sistemi bilen biraz kakış kukuş eden yerler bolup bilir. Onun yani nevte kadar talgıt koyulan yeri yok. Yok. Gosplan dövründe de yoktu, der için yoktu. Biz bir devletin, imperiyan bir tömürügestik. O tömürüge sana berenli veriyede. O tayda talgıt beriyet o nol. Yani nevte kadar biz yani bizden Türkmenistan'a çıkan nevten kadar 0% talgıdan alamdoktuk da. Düğünden. O büdjetten sana ne mi verteler? Şov oluyor da. O yıkıldı. Sovet tayudu. İmperiya ve yıkıldım kandıydık. O yıkıldı deyip kabul ettik de. İngverkidi. O özümüzde adat kararsız bir devlet deyip kabul ettik. Onun için bunu da eşitlik öğrendim. Falan. Tamam. O. İnni o sen nevtine kadına iyi çıkacak buradan. O. On gidersinden halka ulandıracak buradan. Evet. Mal halkın ki. Halkın mali. O. Sen onu talgıt girirler mi?
O çok giyinmeli vaatları men işleyen adamları bilenler, şahtları, çok cevapkar adamları o in başında açık oturtuyordu. O açık toğun ediyen de atları var da. O hem de adını düşünen rolün yönü bizim o tamtık o yani patsa olacak görün hayvanlarını düşünün oldu da. O açık soğuk ne farklı bir parçası da bir de 100%, 105% nalog salyadı. O men yakıt tutuşup vuruşuyadım. O tuğ dediyedim. O ben karşıma ne şu doktor Navuk yani Türkmenistan'ın sağlık demesini işlep düzen adam o sağda ilimlerinin doktoru pev harfi bilen başlayadı bir yaşlıcık öldü yani oğlun. Benim şu vat ya bir 40 yaşan oğlun. O getirdiler kaptanımıza. Onun otur deyip onun oturup o hesaplaştık. O 5% çıktı da. Yani bu ne hemşire diyen Victoria tabii. Bana o ki diye de. Yani navukan bir yerin o da kodardım. Sapara O. fikrinizi böyle ýandyrydan berin şu sorak dürýärem ende. Hı. Şuňaly nimeçile ýol ýordamlaryny bilýän bolsalar. Näkili salgytyň goýulmalydygyny bilýän bolsalar. Ýöne Hı. resurslara, tebigi resurslara näçe şoňaly salyk goýulýar. Ana. Mesele şu taydadı. Onu onu bilýän adam vardı o tayda. Yani ne demedinin kuruyor dediyen Nadar Toyluç Töyünüf diyedi. Onun uruşu o günü bir volta uruşu 2 volyatta. Şu yani Açırtov onun tövürünü Açırtov'un yetiştiren bir topur piçi vardır tövürünü. O Gosplan o menilkulak de Gosplan nämediğini düşündürün. Gosplan Tavet Tayyudun emretinde. Moskvara imperiyan merkezi. O Gosplan o yankı sömürgen emretinin institutu in esası direktivni orgun diýilýär. Gosplan'ın karar çıkaryan orgun, direktivni orgun olanı şo bolýar da. Gosplan karar çıkarsa sen toğminin mütködüp bilen nokta. Şu tayda o senin o nädip sömürmeli yani plan boyunca düdüğüne salınýar da. O şu tayda neftin gazyň Türkmenistan'ın baly produksyonyny zehiri nokta da. O bilýärmi şu zatlar? O tarihiňiz bilen näme birleşen doktor o bakurdumda sızdyna gyýyp börenin düýüp sebäpler şu tayda. O şu zatlara düşünmän bugün kıyadığını düşünüp bilen nokta. O şu tayda da yankı yetişen adamlar var. O içinde Türkmen oğlunlarım var da. O telçen onun var. O yönü onun düşünüşü, bilişi o yankı Panavuk diyen orta oğlunlar. O şonki alak olun kom. O ütköşük derler. Sebebi onun okan okuy nemeti şurada. O çok içinden yetişen ne abalak vardır. O Kladet Murat'la kurir dedendir. O Recep Saparov vardır. O Zamprettor oturandır. O şu adamlar o Türkmenistan'ın o nehiyle kömürlüğünü bilmeden adamlar oluyor bilen yoktular. O şu at bilmedim ama aptekden 90 yaşında olmadı. Benden 3-4 yaş ulukan o tanşiyat katı sağlığımızdan tanşiyat diyeceğim yalgış değil. O Recep Saparov'dan tanıyan. O da ölen olmadı. Yönü gepin tümmök geri yankı Saud Araplardaki alak. O bu da bir demokratik devletim derler. Paçalık. Yönü salgıt var. O 86% salgıt var. O 2,5% üstüne neme geliyor. Yani zekat.
Tona diýerler. Ýöne Türkmenistanyň bir köpgara noklar gaýta berýärler. Her ýyl çykýarlar. O Türkmenistanyňky alak ýagdaý Nigeriýada bar. O halky perişan. Şo taýda da Tatarlar, o British Petroleumlar, ýene dünýä belli şeýerler, meýerler dep gaz çykarýandyrlar. O Nigeriýa gazy nebesi petroli, nefti Saudlongudan azal. Ýöne perişan. Halkam perişan. Türkmen ondan hem geçirdi. O Nigeriyalı'nın pasportu var, ne mi de burada? Sizin o pasportunuz yok. O ne için yok? Yani sağlık emniyeti yok. Bu bir. O bu zatlar ne için şeyle oluyor? Yani bunu düşünün. Şu hükümet değil yani zat. Yani siyaset emniyeti. Siyasetçiler. Şu hazinani nemesine geçirmek nemesi vardır. Siyasetçiler 99% şeylere kurmurlar. O şu hazinani ellerine geçirmediği için o hazina Merkez Bank o darman devletlerin hem meclisine karıştırdılar. O yani siyasetçilerin o kendi yani şuna buyruk verip adalet köpek nemesine o boyun olayanlardır. Düzgün vardır. Onu biliyor diyorlar. Olmasa Avrupa'nın siyasetçileri arasında da bizimki kirli değil neme derler. Adam hem bir yerde de bir adamdır. İşlerde hem bir yerdeki adamlar da vardır. Yönü düzgün onun şeffaflık bir zat vardır. So zatları koyuyorsun onun. O işlevi var ama orada mümküncülüğü olur nokta. Açık sistem öňüne geçer şonu. O ne şeffaflık so zatların önüne geçýändir. Onun garaşsız hukuk verilýändir. Yani Merkez Bank'ın hem hazinan garaşsız bolmaly. O yani sizin watanыңızda o hazinanyz siyasetçi eline geçen bolsa o yani o watan sizinki bolsa sizinki däldir. Oraya siyasetçi nemesdir. Başka bir yerin watanıdır. O şov üçin yani oyunun yani sizin yani durmuşda qaran durmuşuňyzyň kurallarını, emelerini şolar bilirler başlaýar da. Olar nädip bunu emetmeli? Yani status quo diýär da. Gelen gitmeliler. Etmeliler. Gelen gidiyenlerdir. Yine diğer mi Türkmenistan'a? Gelse gitmez. Şonu üpçün etme için oyunun kurallarını urulap başlayanlarlar. Ne o kurallar birinciden halkı tovasız etmeliler. Haksız etmeliler. Garip etmeliler. Tarihen onun için liderler. Şunun hem de sizde bağır zatlardır. Ama sanap dursunuz men göz önünden geçip dur hazır. Bilim sisteması şoň ýaly, sağlık sisteması şoň ýaly. O biliminiz onun yankı bilgiğiniz az olur ýaly ýurda yapmalılar. Informasyon demedi. İzolasiýa. İzolasiýa. Onun kendi bir gözden çıkmaz yeme ýagdaý döretmek üçin hem köp zaten barýalar edip görkenmeliler. Näçe 25 tane üniversiteniz bar. Selam. Bam yok mu 25 tane üniversite? Barmak büküp sanayalar o. Doktor okujan. Nasıl var? Var. O näçe min student okuýar diýerler? 15.000 ýylda çykarýar diýen. O ýylda onun 25 tane ýokary okujaýynyň hemme jetini ýüşürüm. Şonuň muallim sastawyny yani
ılmy ýa-da nemeli adamlar hemme jetini ýüşürüm. 30 ýylla ýa-ni Türkmenistanyň neft gaz sistemasyna halgyt barada gurrun eden ýerler barmy ýokmy? Şonu tograk görün. Ýa-da okuwçylaryna öwreden ýeri bar orada onu aýtdynlar. Ya şunu öwrenen mektep men emede okudum da. Yani şu Türkmenistanyň ykdysady fakultetinde üniversitede okudum. Ýol bire de şu salgyt barada ýeki söz aýdan okudum. Biz işlen döwrümizde de yani ýurdun walu produktasyny hasap ýatdy. O ne parta şoň 35-37% tutýatdy. O galan nämet galan böyle küçükler. Şoň içinde neft gaz ýokdy. Biz yani Moskwa hasap berýär. O ýyllar plança walu produkty öndürdik, plançasyny satdyk, nämetdik diýip o. Şoň içinde neft bilen gaz ýok. Düýünden ýok. Bizde neft gaz ministrligi hem ýokdy. Onu bilýäňiz? Tabii rezerv bar, ýöne şu zatlar kagazda ýok. Yok, statistikadan kile tonu litr kubmetre bol geçiyor. Natural dev görünüştü. Yani on bakatı, pulu, nemesi hiç tabi yok. Yok. Senki däl. Ne şu da atları haysi üniversitede okudan oradan elinizi kaldırın. Çıkından aydın biz ne şu riyalaklı atları öğrettik şu çağları deyip. Utançsızlar. O men olara katı demem yani ulu bir pretenziyem var. Yani çağları alın bilim verip görün adamlara. Şimdi bu gelecek neslin beynisini ne edip beydip siz onu yapıp çürütüp bilen. Kim size ruhsat veriyor bunu? Dininiz mi? İmanınız mı? Ya da başka ne ya da hukuk size şöyle yalak ruhsat veriyor. Bir diyen de adının o neticesini beğen borcunu düşünüyordu yok mu? Ya bir de şöyle adamlara o kimlikle açmalı mı? Diline bir uğruna mı var? Siz utanıyordu yok mu? Çağağınızın o artığınızın çoğuluğunun önünde hiçbir borç deme yani sorumluluğunuz yok. Bu elementar zatlara bu zatlara. Yani siz şu zatları öğretmeseniz, görkezmeseniz, düşündürmeseniz, o siz dünya gelin bizi soyun. O biz şular yalak bir aptal, kengse, nadan bir millet gelin bizi soyun deyip ne siz dünya ılan ediyorsunuz. Ne ediyorsunuz? Ne halk maslahatınız şol der. Halk maslahatınız var ha. Siz bir ya dünkü imperiyan bir kolonyası bizim hemmemiz hayvan yalak aptal. O bilgimiz yok, hiç derdimiz yok. Gelin bizim soyun. Soğan toyun yalak deyip o sağış ediyorsunuz. Ne şu demede çapakçalı oturun yaşlılar, çıkış eden yaşlılar. O punktası şol. Hakikaten şoldur. Sebebi şu tayda gurrun edilmeli zat yani 86%, 78% gada, nevte, talgıdı, talmalı deyip gurrun etmeli devlet kuruluşları şollar. Özüm halkın adında. Hemen şu şeffaf olmalığına da o şu kontrol edilmeliğine de o halkın, devletin hep meclisinin elmide ama ünsünü çekip durmalı. Kuruluşlar şollar. Özüm borçlu kuruluşlar. O bir yalak yani lübitil kaptalının yani vicdanının nemesi bilen vurlayan adamın borcu alağım değil. Dedim. O ayrı al oturun. O kârimiz, hünerimiz diye oturun emeğiniz şu. Günden günü borç. O.
Onun ne şu da atlar var arada budruk ettirmeyecek olup adamları basıp kalıp nemedik görülür de. Şimdi ben nemeden eriden Kayşe deyin Abdurrahman Tenden'in şu işlerinin tablitlerimiz nemelerimiz vardır. Hatap kitaplarımız. Ne şu 78 yönü biz darbeye gelen kadeneştir varlıkta. Yankı 1991 yıldan 2020 yıla çenli 33 Aralık'ta sonkun. Sonra öndürülen kadın nevtin bakatından 78%'ni hataplatan yani şol Türkmen'in hazinasına gönü yirmeli pul şoda 700 milyar dolardan geçik gidiyor. 700 milyar dolar. Böyle şu hiçbir demesin. Yani kütüphan turdu, bedbahtçılıklar oldu, o bağlar yani çöktü, kalli demesine bağlı değil şekilde hazina girmeli pul. Yani bu spesal nalog değil ya da yürüytü salgıt. Dine nevte gada ödem nevtin gadın çıkan unun o pulu ilkülek ya salgıda giriye hazina giriye o demen turvan demesi musluğu son açılıyor. Ödem gönü hazina giriye o Merkez Bank'ın üstünden o demesine geçiyor. Şeyle olmalı. Şeyle de işleyen. O bunu son vereyin vergisi bol kalsın ya neme de değil. Belki töleneyen de hatta. Bu şey de işleyen. Şey de mi işlemeli? O şunun alak olanla Türkmen'in manadı zaten iki kurs ulanmıyor orada. O konvertirin olmamızla hiç şeyli güçlüğü yok da. O 750 milyar dolar dinen ne hemedini bir düşünüp görün. Ne ben bunu size düşünüyor ya alak. Farklıdan misal vereyim de. Şu 750 milyardın 1 milyardını 1 milyardını vardı 50 bir tölemeli olanlar ne devlet tölen deydi. O Türkmenistan'ın ehli oba koçuluğu 3 yıl mut partayı umalı o şolun yönümü 1 milyar dolar. 750 milyardın 1 milyardı. 3 yıl. O Türkmenistan'ın 70% halkı 3 yıl mutunu partiye yetiştirip o şu pulu kazanıp biliyordu. Ondan ol 3 yılla yırtan kuşu, eşiği, o yakan yangıcı, ulanın yani traktörü, nemeti, teknikası, hem beceri yankıtayganın bergisi olup kalıyor. Düşünüyor musun? 3 yıl. Sizin berde bunu yankı elpeli neme diyorlar. Ne? Bazı problemleriniz şu adamları şu atlan üstünden etmemelik. Bir yankı ne mekteplerine, üniversitelerine gurrun edilen noktaydı ya. Gurrunu kadagan olan son edilen. Hoplu olan son. Şu gurrunu edip bilen başı ölümlü mal talamlı. Tuğuna çennem şeyler. O ne yapıyor ne diyorlar? O bu salgıda ne yapıyor talandı? On bahal edin ki derler. Ada Saparağa bize aytsınlar. Siz öz başta bolonuz o, bolmadık. Bizim nememizdesiniz yani şu vaat
Russiýanyň düzüminde kän bir ýurtlar bardyr, Kavkaz ýurtlary bardyr. Çeçenistandyr, beýle. Şonuň ýaly iň azyndan biz öz başladyk diýip aldamasynlar, onam öz türkmenimiziň eli bilen etdiýärler-de. Biram şunu goşmak isleýän Sapar aga, şu wagt orsa hyzmat edip ýören, hökümet bolsun, iň başynda oturandan tut, iň aşagda ylgap hyzmatyny edip ýörenleň jemini toplasa. Şu wagt sanap geçdiňiz Sapar aga. Ýa-da biz hasaplanan nemelerimiz bardyr 732 milliard. Ýa-da neftin gazyň 33 ýylda vergisi tölenen wagty şu halky sanap geçenlerim iň üstünden iň aşağı diýdimi? Şu wagtky ýaşaýan, şu wagtky ogurlaýan, şu wagtky alýan zadyndan esse köp gazanç etmäne, ýani eger niýetler gazanç etmek bolsa, Her bir şey mümkinçilikleri barty. Hemme kişiye ýetýär, hemem üstesine awraýan bolmaly-da. Ýani şu wagt täze Türkmenistan gurlandan soň olaryň dat gününe näme boljak belli-de. Gözüňe getirip bilemok, olaram bilen oklar ýöne üstesine şu awraýlaram boljaklar. Ýani pensiýa çykarlar. Çagasy aktygy çoğlugy bilen gülüp oýnap ne bileyim gazanan puluny iýme mümkinçiligi bar wagty bilmedim. Gaty neme de var. Jahilligiň nemesini tanymladym. Kam diýen şu wagt jahilligiň getirýän ýerine. Aýdyp bildimmi kam diýen? Näme? Bu ýeke öýlerine däl bulan ýa-ni çoğurluklaryny ýetjek terişde bar ortada. Ýa-ni 732 milliard diýdik ýa. Buna biz gaty skromny diýär, ýa-ni askeri neme bilen aldyk. İň aşak nemeden. Bunu günne öňüni günneki baha bilen hatawetden bu iki atlalyk diýär. Biz şu hiç ýyly pretendiýeler bolmasyn, o hatap kitap edaýenlerine de biz ýani ulurly mäli diýip demetdik de. Şuňa da bir Türkmenistandan müňlerçe 50 diplomly, boynu artukly, men döwlet adamdy, men plan diýip gören adamlar bardyr. Kimin şikaýaty bar bolsa şuňa hatap kitabyny çykarın görkezim, senin aýdýanyňy düýbünden ýalňyş diýip o bizi batkar edin. Biz şoňa taýin. O ýön bunu subut etmek üçin siz ähli 30 ýylda edilen döwlet kontraktlary bardyr. Neft gaz sektoruna çolong hemme jetini şeffaf halka görkezmelisin. Iň zoň görkezmelisin. O gitjek ýeri ýokdur. O bu demede segmente de hökman lüstrasiýa hökmünde bu zatlar rewiziýa edilmelidir. Türkmenistanyňky nemelen gidildigini düýp sebäbi 100% korrumpirovany hemme kontraktlar. Ýani neft gaza degişik kontraktlaryň 100% hemme jedi korrumpirovanydyr. Ödem şulon hemme jetini Türkmenistan ýörüýti bir komite düzüp, ödem halkara nemeleriniň gatnaşmagy bilen şular rewiziýa edilmelidir bu hökmany şertden. O taýda hiç bir döwlet siri bolma mümkinçiligi ýokdur. Bu halkyň maglary, döwlet siri boljak bolsa Norwegiýada da bolardy, Araplarda da bolardy. Sapara, biram neme var da Norwegiýada şeffaf diýip geçdik-de biz. Şeffaf bolanda bakın islendik bir vatandaş, yurttaş ýa-da başga bir gyzyklanýan birsem girip seredip bilýär-de. Ýani hemme kimiň bilýän ýerinde o taýda ogurlajak bolsaň mümkinçilik ýok-da. Hemme kim bilýär. Sagatma sagat näçe giripdir, näçe çykypdyr hemme zady açyk bir şekilde, şeffaf bir şekilde paýlaşylyp durlanda sen o taýda ýalňyş etme mümkinçiligiň hem ýok. Bir niýetiň bozuk bolsa onam neme dip bilmeň. Dimek ki bularyň niýetleri ýapyk edýän bolsa başga bir nemesi bar bolmaly. Neme aziz
bular 33 ýyllap ogruwa da öğrendirler. O yönü şeffaflık barada gurrun edenlerdirler. Şeffaf da adam ogruk barada gurrun eden bolsa kule kaynat eretmediler böyle. Ha? Hawa. Bu in demedi yani püf noktası şeffaflık yani ki oğurluğun yönlenmek. O bunu ne için şeffaf değerli soru veren yok da. O ne için bu millet o gadın nevtin eyeti, toprağın eyeti, Türkmen milleti o ne için öz gadının öz nevtinin o direkt satılyanını, nereden satılyanını bilmeliler. Bunu halkta ne için gizlemeli? Şu zatlara düşünüp bilelim mi? O gizleyen oradan götürüp çöpü var. Başka hiçbir düşündürse yok. O gizleyen orada %100 oğurluk var. Ne oğurluğunu sataydan ödülen, başka yerden ödülen. Hawa. Hem gazyny neftini alacaksın, sömüreceksin, hemen bilmeli dälmiş biz ya da aýtmaly dälmişin bunu. O da Nirde var oň ýalaksa? Aşgabatda, Bavarapda var. Onun ben öňkü zaparlarda ýa-ni durduk arada gurrun etdik de. Durduk arşunyň owasynyň Kıpçakly. Oğlan ben hiç nemedim ok bolun. Yani iş tutuşu o katı gen hemen şu döwürler için o döwürde bolun ýöne ödün orama için doğru oluyor da. Yani işleyen tektir, soğun satılyan tektir. Buna da hoşuna ödeyliyor. O dokümentin yok bolsa bastıların dokümentin yok deyip batýarlar da. O kendi beren oklar. O taýda 1 milyon da at uğurlan olsa atýarlar ya da 15-20 ýyla gidýär. Şoň üçin dokumentin ýok edýärler. Ähli Sowet Soýuzynyň pulada boş nemeti şeýdi işleýärdir. Dokumentin ýakýarlar ýa ýok edýärler ýa da suw owastyrýarlar ýa da zamkan edip o ýanlar ýalar edýärler. Şoň dokumenti ýanan üçin jedalýar da. O pulon medyen şol şu atki neme var. Türkmenistan'ın yörüşü var. O statistikan ýok etişleri nemeslerin hemmejen düýbünde o anlatına oğurluk yapıyordu. Targaçlaryň elde galmandyr diýenizde. O yani durduk arşular paça edecek diýenler. O paça etne düdünden böwredip durýar. Şeýle işlemeli ýerlerde. Ah durdu. O sen bu Türkmeni yaktın sen. Ödem şulon oğullarından yani bularım pamador tatıp görün yani Bavaraplılarım şu başka üyüp göçükler yok. Diyaz von Kıpçaklı. O yankı bu da atlarını aytmalı oluyor atı kıyın. Bu yaşta o ağzını hapılan İslam yok. Doğru düşünün. O yönü bolyan zat katı aylıgaş zat o Türkmenin düşünmeli nemeti şu mesele çözülmeyen Türkmen yok var ki diye. Şonu düşünýäňiz. O berde 750 milyar. Bu 750 milyar ýörüde fonda girip işleyen orada bu ýan 1,5 trilyona yetmeli. O bizim şertlerimiz Norvegiýanyň şertinden gowy. O ýa Araplarynkydan hem gowy. O näme üçin gowy? Oğluğun ýa şolonkudan oğluğun aýdym aýdyn. Bir öň kömürlüp ýörlen. Yani nevit gadymyzy sorup ýatyrda 70 ýyllap. Bu altyapysyny bizim tömürýän nememiz edik giden. O 100% bolmasa da o 60-70-80% bizim altyapymyz o skwazynalarymyz gaz çıkarıp dur, neft çıkarıp dur, kompresorlarymyzy işläp durdy. O 100% bunu zayb olmasa da 80-70-60%
altyapymyzy ýatyrylan, investisiýa edilen öňkü sömürgüçülük demekdir. Onu Norwegiýada demirgazyk buğdulakyan. O demirgazyk buğdulakyanna 2 kilometr, 3 kilometr aşağı burayı edip neft çıkarmak, gaz çıkarmak tatmy ya da kum tırgıyan ama da kumun içinden. Onun Sibir toyumuzu demelerki iki etti. Bizim kârı. Norvegiýalenki. Hakikaten hep şeyler. Araplanki ne bizim kendimiz. Biz ne Aramco talının nalgıt var 86%. O biz rahat 86% koyup bilet o bir. Onun Aramco geda yaşayan. Saudi Aramco deyip o deme internette bir rapor verip görün. O ne hilek yaşayan. Ne kadar ciddi. Ben deňek gördüm de 25-nji ýylyň ýarym ýyllygynda $51 milyar ýygdy jalypdyr da. Ödem arasa girdi. Ödem 86% nalog tölýär neftine. Habina. Düşünýärmi? O bunu yankı Norvegiýada Statoil diýilýär. Yani Türkmen demesinde yankı Türkmen nefte gaz bolmaly. O 78% tölýär. Ýöne Statoil o dünýede o nemetin barlak görüm. Ýöne Statoil bir wagt ýem nemetdi 3-4 ýyl boldy. Yani zapravkaların atlarını sattı. Başka atlar bilen meşgul. Yani gaz nefti çıkarıp nemet diyor. O girdicilerine teredin. Garip değil. Şimdi Türkmenistan şu 86%'ni şuna içinde çıkan gazın neftin 86%'ni girdicitini taşına verdi. Bu oğurluk derler ne mi? Düşünüp bilýärim. $736 milyar ýöne birlerine o kime verenigden bilen yok da peşkeş çekti. On 1 milyardy sen paýtaçyň 3 ýylky işi mut işlendi. Halkada paýta edip berdim. Utanma. Ne ähli sahnalar, tiyatrlar, o çäreler, o aýdym çıkıp görün tulolar, nemeler, näme üçin edilýär ya da bir vitrin ortun dip o fasat örköp görün burluşukçular, nemeler, hemmejetiniň maksady halky ne şu 86%'den uzak tutmak. Başka bunun hiç düşünürüş yok. O şu da at bilenem yeke Türkmen meşgul olmağa demeti yok. O Türkmen hem bilen meşgul olmalı. Türkmen küçücük problemler bilen meşgul olmalı. Yani pasportum yok deyip bu ayırmalı, kıyırmalı, çayırmalı. O hukuk yok deyip biri hukuk gözlemeli. Ha? O işim yok deyip yine bir zat o biri öyüm yıkıldı diýmeli. O biri milisiýa parallı diýmeli. Biri oğurluk etdi diýmeli. O sahnada bir topor yankı men pozisioner, men apozisioner, men aktivist, men nämewist diýip bir topor adam türmeli, adamda şu taýda bir zatlary güýmenmeli. O gıygırşmalı, söğüşmeli, nemetmeli. Ýöne şu adyň üstüne baran adam, şuna seni gören näsiniz? O şundan agryk, sizin düşünjäňizem, pikiriňizem o şunu torgalap başlan soň elbette, ütgemelidir.
şonu ütgötmänem o tide durmuş yoktur. O bu pullar tidi yok eder. O şun üstüne gitmeseniz yani 730 milyar değildik de o şu pulu alyanlar siz şu taydan yok olup gidenizde de olan kılığı imlacak manası yoktu. O halkara kuramalar size kömek eder deyip düşünüyorsunuz olun. Halkara kuramalar Total'a, Shell'e, British Petrol'e kömek ederim ya size kömek eder. Yani Nigerya'da şolar dev çıkart böyle de. O Nigerya'nın adayla hem şu dünya biliyor da. Halkara kuramalarını o Total ya da Shell ya da yine de şoğun mendeşmen nemecetin adını nemetmedim. Oluyor dünya belli o İtalyanlarının, Fransızlarının, Amerikanlarının, Gallatlarının çeni şotayda bağda. O şolun meselesini o bir talgıt tölen yok. Deyemçi bulur talgıt tölen yok deyip gündeme çıkaran yerler var mı halkara kurumları? Yok. Olması mümkün değil. Gayta çıkacak kolları çıkarmadılar. Çoğu kömek ederler elbette. O til kömeği neyden? Antaba. Şotaydan. Yok. Gelmez. Katar kayın oğlum. Öğrenin çözeceksin. Bu durmuş değil için nereye? O porluk kayırıp öğreniniz bilen bu da atlar bolyan neler? Yani. Ne? Bizden düşündürmesi. O bizden düşünmesi. Ha şunu sorgulamayan olsa men sizin Türkmenliğinizden şüphede isteninizden. O tapav yok. Teket var mı, geçti var mı, öküzü var mı, tarı var mı, beyleksi var mı? Hiç tapav değil. O hemen yankı benim tekede mutal için o ben tekelerim ben yankı teken hayvan olmadığını ortadan ayıran olan. Tekem hayvan. Sürüyün içinden çıkıp belki adım olur. Olmadı da hayvandır. O bir adım olmalı. Esas anam neme? Yaş nesillerimize diyen ya da gelecekki yaş şu zatlara en azından akıl yetirip bilenler. Yetirip bilmeyen olsa yetirmesi gerekli. O kıyıdan değerli sen onun o yankı bir elin motorun rolünü kulağından hoşluklu. O zatları öğrenip bilen orada. O 5 euro kapıyorum var bu uğurda. Vaktan ayırıp diyeniz mi? O vaktini ayırıp o 5 yıl okuduk bir öğren var. Yine binlerce adamlar var. Onlar yankı motorda kulağına hoşluk takma problemlerim yok. Dedi. Tamam. O sen bunu 10 yıl Tamam. alıp bilen orada. Onlar 33 yıl almadılar. O 33 yıl ders verip bölünme oluyor mudur? Tere diyen mi? O da bilen o Safer ağa. O da bilen o. Safer ağa Öyle bunun biledin maddiyet bilen. Bağ oldu, yankı İslam'ın bağ oldu bilip polyanlı. Ava. Maddiyet bilen nemedilmeye yani men gowy yaşamak, menin işim köp, pulum az. Men onlar ýala pulum kän däl. Ol bahanalar hemmesi bahanadır ad üstünde. İsleseň öwrenip bolýandyr. Asıl bizim geleceğimiz şol. Yani O. Türkmenistan'ın asıl geleceği yaşayacak yerimiz dünyanın hiçbir yerinde de sana yer veren yani görüp görendir, taşarda gezip görenler. 3-5 bolaymasa gowy yaşayan yoktur. Yurt üçün başka yolumuz hem yok. İn esası yeren başka yol yok.
Sen goşulamok men halka. Ama men neme demok ben siyasata goşulmayan diýseňem, gyrada dursaňam, awa nemet däler. Biçäler deyin. Edil ot maşyny biçän ýaly. Yeme Aňar tarapa hyzmat edýänem bolsaň, deyin ýani häzirki terror hökümete hyzmat etseňem, birinji gidýän. Hasyň. Sebäbi eden işlerinin izini gömmesi üçin yani ortadan ayırýarlar da. Yani aýtjak bolýanym başga çıkalga ýok saparaga bu taýny gorkup bilerler, aýdasy gelmän biler, wagty bolman biler. Bullaryň hemmesi bahanadyr, bir gyra goýulmasy gerekli we bu dile getirilmesi gerekli bir mesele. ya bu mesele katı kän meselen üstüne çýandyr. We katı kän soraglary orta çykarýandyr. Awa. Näme üçin nädip bu ýagdaýa geldik? Ýani bu ýagdaýa gelmezden öň ýolda 33 ýyl bar. 33 ýylyň içinde o giden döwlet guruluşlary bar. Şuňa kelleti bilen jogap berýän guruluşlar bar. Bu döwletiň howpsuzlygy diýip ýene de bir guruluş bar. Eklep taklap gören. Olar şu demäni bildirmejek bolup, şu üstüni basjak bolup, şu syry saklajak bolup 33 ýyl iş etdiler-de. O kelinänem ýa çalt alyp gidenleriniň düýp sebäbi şu kemine bilen bu arada kän o bilgi paýlaşdyk da. O kän da döwlet. Onuň ýanky Türkiýede birden ele düşäýden diýip o zatlaryny aýtyp goýduk. Ben gönü mit bilen gürleşýek şoň başlygy ýa-da yetkili adam bilen gürleşýek diýip aýaň diýip durunyň diýip tapşyrdym da. Näme? O da ýa tapşyran hemmämdi o eden etmänli bilem dok edenem bolsa ýanky kemine Türkiýeň mitiniň üstüne gitdi de. Ýa şu sır diýmek Türkiýede de bilinýär, açylmamazlygynyň tarapdary bolmaly. Sebäbi bu bir ýanky başyndan Türkmenistany sömürme üçin bir gapy. Buny Türkmen hökümeti düzetjek diýse de şu wagt düzetip bilmeýär. Buny diňe biz düzetip bilýär. Ýa bunam aýdaly. Bu näde düzetip biljekmizem? Nä boloýdy aýdar. Sebäbi o edilen kontrakt edilene. Olaňam her bir döwýälekde. O dünýede sözünü geçirip bilýän şirketler köpdi. Etjek diýdi de edip bilmeýärler. Bu diňe bir ýol bar, o da onu biz çözmeli. O Türkmenistan çözecek diýdi de çözüp bilmeýär. Ne biz aýtdyk da, etip çözmeli. Selam. Düşündüm ben o ne hadap kitabyny bir 3-4 gün wagt berýän hadap kitabyny. O dogry, bolsa çözerilmeli. Yani dün halk matlakatyny misal üçin şu tepekli ya şöyle çözmeli şunu. Tribuna çıkıp duran adam var ya bir datlar gürlendi bir. Şolar çözmeli şunu. Kararlanmalı. Alıp bilir ödeyem. He? Türkmen dünya matkı. O bunu dine halk yani Burcu Meclis çözmüyor. O bunun kararını alır, kararı çıkarır. O karara yani Türkmen Meclisine tatbik edin,
yani halk maslahatında sapak salıp öğreyen sen şunu tatbik edin. Şeyden biter. Bu alınan karardır. Yani şu demede şartlarda işlemek isteyen olsanız devam edersiniz. Sağlığınızı söyle. Olmasa da biz yani komiteye, düziyat, nemediyat. Onun tüytleşiyat, katıklaşıyat. Algılı olsanız alarsınız, berili olsanız berersiniz. O cezalı olsanız cezanızı çekersiniz. O haydın taylasanız taylan deyip ne şey çözüp biliyat. Başka çözüm nemesi yok. O hükümetlerim şu neçendi, siz bol çekşenen olsanız hiçbir hem legitiminler. Onun geçerliği yok. Ona suud edip oluyor da. Yani halkara demelerine de şeyle. Bu çözüm değil şeyle oluyor. Başka çabuk oluyanlardır. O size fikir etseniz şunun alaktır. O bir kurucu meclisimizin maksadım şudur. Başka da değil. O bunu şu at hükümet. Ne çözüp bilen ne yani işlevi ortada çözüp bilmeyedi. Birinciden bu zatlara yani düşüncelerim yetin o. İkinciden o güçlerim yetin o da. Türk vatanın hükümetinin hiçbir uyucu yoktu. O pasport bilmeyen o bir hükümet o Floryalak mehiler çözüp bilir öyle. O burada çözüp bilen onları bekleyip tuvalet düze dörttüler. Onu mu edip bilir? Yönü bu çözülmeli. Çözülmeli Türkmen yok korkuyor. O size kalacak neme? Bunlara evtini kalınlarlar. O iyinden buyurancılık alıyorlar. Hemen bergisi alıyorlar. Bunlar sağlıktan mağderine beylekdaşarı yurt firmalarına yani devlet garantiyeli kredi almağı ama borcunu devletin üstüne daktırmağı kömek ediyorlardı. Bu neçe dedik gelen rahatlar şu. Entek öňüňde näçe berir wadyny bilen dokda. Bunun daýlan tebigaty o sizin görýän görgüýüňiz, saglygyňyz, ýitirýän nemäňiz olar hatawanmagdydy. Onun şu meseleň çözülmesini tarapdar bolmasaňyz o sizem ortadan aýrylmaly bolýar. Sizin ýa türkmenligiňiz, nemeliňiz, ynsanlygyňyz o ýa çupgatmydyr. Öyle sizin sağlığınız geleceğinin önünde de cevap geldiniz değil mi? O mesele diğer şeydik çözülmeli. Şu çözülmede Türkmen hiç de çözülür. O şuna getirilen ne meğen düyüp sebebi dine şu. Başka da değil. Bilmedim, düşündük bilmedim mi? Bu tema oyuncu bir kehan gururun etmeli, edersem. Bu yankı karar, yani çözüm demesem, şudur, kurucu meclis karar alıyor. Şuraya yani tebliğe, bağlıklara talgıt. O 26. yılın 1. yanvarından misal için uyucu giriyor. O bunu meclis olsa tatbikler, o halk maslahatı olsa tatbikler kabul eder. Sebebi devlete karşı hiç tat yok. Maytap tersine o devletin hopsuzluğu için, o milletin geleceği için, o onun devlet kuruluşları vardır. O hem de şuna kömek vermeliler. Vermeyeni netipeli bellidir. Hakikaten Türkmenistan'ın tabii resurslarını Türkmen halkının peydasına ulanılmayacak olsa o demek vatan dönüğü gözlep görürler ya demek şu zada karşı çıkanlar vatan dönüğü aşıyorlar. Onu çen edilmeli dağıtlar var. Hadine kurulmalılar, o kurulur. O Merkezi Bank karıştırdı, Merkezi Bank kurulmalılar, o kurulan o. Ödem hiçbiri yani hükümete değişiklikler olmalılar, karıştırdı olmalılar. Hadine de şunu alaktır.
Merkez Banka. Yani kadına var da aytdı. Kadına tiyatroçuların eline geçenine o yurtidin yurdunu değildir. Yani bolonkudur. Olan arkasında kim var o belli değildir. Yani yurtidinki değildir yani. O kadına bolon elinde şu var. Yurtidinki değil. O da yani her adımda görüp görüyorsun. Birem soň salgyt salynandan soň salgyt we ýygymlara gözekçiligi diýenen bir aýratym bir organdan bolmadan. Olaram şeffaf işlemeli. O hem kontraktlar yani açılmalılar, şeffaf, halka yetirmeliler, o halk görmeliler. Hem şuna çen edilen kontrakt bağ olsa hemmesi o halktan gidilen yemesi yoktur. Kim gidilen olsa düşmandır. Yani oğurdur. Götürün çöp vardır. Başka bu hiç yani ikili, üçlü düşüncesi yoktur. O da ne için gidilecek? Halkın malını halktan ne için gidilecek? O bu yani neden olup bilir mi? O şu çözülen son sizin etkeriniz hem çözülür problemanız. Oğrunuzdan çözülür. O mektebinizden çözülür. Varlıklarınız, sağlığınız, yolunuz, işiniz, aşınız hem adınız çözülür. O bu da yani hadina her kişinin onu cüzüne 20 lira etmen. O hadina buna cevapkardır. Hadina bunu işletmelidir. O işletip kazanan pulundan gelmelidir. Bu ortada salgıttan gelen pul o ana sermayeye alak olup aylanıp durmalıdır. O bunları alak bizde bilgi yani metodik nebeler yung işlenen bahar o biliyet. O mesele dine şey çözülüyor. O bunun başka ikinci çözümü yok. Olmasa da biz yok olup gitmeyen nemesine onu kabul etmeli. O hayti ne dersiniz eleyen olsa? Sapar ağa, şu at hazırki aydıp geçen çözümümüz var. Şu atkı. Mesela hälem aydıp geçtiniz. Bunun biram ne halk üçin ne de hazırki hökümet diýip atlandyrýanlar üçin hiçbir nemesi yok. Yani ziyanı yok diýin ýa-da ýalňyş bir zat aýtmadyk. Biziň bilen habarlaşyp bu meseleni neme biljekler ýani. Edip bilerler. Yani bir ýeriniň ters bir pikir aýtmadyk diýjek bolýan. Gaty hemme kim üçin peýdaly bir pikir aýdyp geçdik-de. O hakykatdan bir sanak çözümü var onun. Başka çözümü yok. Yok deme bunun gücü yetmeýär sebebi kol çeken o parasyny alan sözünü alan o nämetini alan orada alan o ýalňyşlygyny bilýär. O garşy tarap bulary näder diýär. O gödüňe getirip görüň. O bir däl iki däl üç däl. O da ýöne ýanky karşı tarap atlan neme edidi alap pite da şap gören adamlar değiller. O ne olur? Dünyada nevit gaz çıkarıp gören edarlar. O edidi alap olur, korkudum olur. Olur ne edecek? O bu tarafına da bulur, yani doğru seyretmeli. Bunu çözüp bilecek, yani mekanizm, o fikir, yani doğru fikir. O kimin alternatif demesi var olsa aydıp biler, onun hiçbir karşılığımız yok. Yani şu doğrudu ona ya. O başka çözümüm yok. O kıyıkılıp olur, dava olur, o çiğitli, katıklı, o halkara demeli, cerimeli nemeler olur. Bolsun, o da görüştür. Bunlar yalak görüşü Norvegia'da yenk geçti. O ödem karşıdaşı Angliya'da, İngiltere. Onların yankı ödünü oňoryan ya çal oňoryan nemeleň üstüne şu uly nevit nemeler, imperiyalar çökýändir. Soňam sypdyrýanlar. Türkmenistan şurnalakdy.
O David Gadia bizim betbaşçılığımız ya da baktığımız ne şunu bir yana nemet biliyette. Ya o tarafa ya bu tarafa. Aydın kabul etsin. Ova. Sesini çıkarmasalar halk anar taraf kabul ettik deyip hasaplanyandır. Ona maydalım. O Ova. şeylere sorunuz var mı? Demek bu topor hasap kitapları var, tabletler var. Biz onu ekrandan görüyoruz. Onu görüyorsunuz. Ova. Öýüňizem demedik bilersiňiz, ýa-ni neft gaz talgytlar barada çipitilerden sorap bilersiňiz, ýa-ni dünýäň nemesini informasiýasyny bererler. Oşoň üçin analiz edip bilersiňiz. Biz Amerikany ýamaşkan açamyz o, da o. Ýöne biziň işimizi çipiti nemeler, chat çipiti ýeňilleşdirýär. O analiz etmek. Bunu men 30 ýyl edip görün demem. Ben ýatdan bilýän, men ýa-ni artlana şu meseleni o hödür edemde eýem elimde men hem hatap kitabym taýinli o şoňa ýetip bilen okmy edidi barlap gördüm-de. Onuň edidi maňa golaýlaşdyr diýmek o meňim hatap kitabym dogry diýip o maňa da neme berýär-de. Anam berýär. Dedi şeyler hep boldy. O yanlıştır ödeyen oradan hata edip göreyim. Yani. O bu hatayı vermeli. Türkmenistan'ın neft gaz ministrliği vardır. Halka der ucuk hata vermelisiniz. Siz neyse çıkaranınızı verseniz de yeterliktir. O hatayı etmek anlat. Biz o yankı usulyon nemelerden gittik de yıllık nemelerden. O günlük edip bilýäňiz elinizde hemme informasiýa bar. Onu halka borçlusunuz etmek. O etmeseňiz soň size cinayet ýunkarlar rolüň hakly çıkarlar adamlar. Gaýtam ýöňürtseňiz günäňi diýenler. Ýeni alak o hadisa ortada. Ova. Bunun neticeleri. O talgyt ministrligi vardır. Da olar. O iqtisadi ministrlikler var. Olar. O bu iqtisadiyet kurulu diýen dampretler vardır. 33 ýyllar. Näçe gelip geçen orada hem bejetin o söz hakkı vardır şu wagt. Özüni aklamaly, ýani etmeli. Ya da maliýe ministri ya da minister finans ya ýende şoňa meňdeş atlary ütkap durdy da bunu. O hem meňde söz hakkı vardır. O ya günäňizi ýeňletmek üçin. O bu tema gatur lokal temadır. O bunu ýyllap dowam etseňiz soňra çykyp bilmeýäňiz. Şu talgydyň näme üçin ýokdugyny bize gyzyklandyrýan o kiçik detallardan 86% talgydyň nefte gaza näme üçin talynmady barada düşündüş bermelidir. Ya da garaşyňyzy. Onu bilen biz ýa-ni tuğut edip berýär-de. Hasap kitap, dünýä tejribesi nemesi bilen, praktikasy bilen. Tamam. Başka aýdara diýen zadyňyz bar bolsa ýigitler, hiç çekinmeýän aýdyn. Ben batlyrak gurýan diň çalyp geldim sebäbi. Yok, siz bizim sözünüzü bölmeyelim deyip nemeteceğiz. Indi menem bu taýda bir neme goşaýyn. Bu taýda biz detaylı nemelerini çıkardık elbette. Hali maýdyp geçtim. Onlar häzir bermedik. Hali bu gepleşigi ýenem 2-3 nemede sanda geçirmeye nemeteceğiz, meýilleşdirýäs. Ya bir gezekde soňuna ýetip boljak bir meseleden hali gaýdyp geçişimiz ýaly. Biz diňe sanlar bilen bogmalym, esasy bir manysyny, teoriýasyny düşündirip geçelim diýip nemetdik. Onda ikinji bir goşjak zadym bar Saparaga. Men şu Norwegiýanyň nemesini biraz açmak isleýän-de, düşünüpli bolar ýa halkymyza ýa da bize. Üstüne goşup bilersiňiz. Norwegiýa
yani öz dilimizde aýtsak utoryan soňlu bir zatdan soňsuz bir neme yaradypdyr da baýlyk diýeýin. Hawa şol bir wagtyň özünde dem Newit gazdan gelen neme girdejini diýeýin. Geljek nesiller üçin fon açylypdyr. Häle aýdyp geçdiňiz. Ýani aýtjak bolýanym diňe bu däl başga da Arap neme häle adyny sanap geçdiňiz Saud nemesi diýip Aramco. Aramco hawa. Ondan da neme dip bileriz. Umuman aýtjak bolýanym bu taýda biziň ýani gutoryan Newit gaz soňunda gutoryan bir nemede. Gutormayan bir neme geçmemiz gerekli-de. %78 dip aýdyp geçdiňiz şon sebäpden hani %78 bolanda dogrudan hazina girýän eken. Güveni Norwegiýanyň nemesi. Demepiz Gönülden bahanasız bolmasa kredit bolly, tupan turdy, tebigi betbagçylyk bolly, ağaldyň köpöldüň diýen nemeler var. O däl. Ýanky 78% Norwegiýa. Endi da tupan tutdu da günne girýän. O günneki önümiň günnöksi günne. Araplar 86, bizinki 86 bolmaly. O Norveglere 78, o yetýän orta bize 86. Biz hatta 90 bolanda da dogry bolýanlar. Hawa. Bu taýda düşündirmek isleýän zadym ýani 78'in içindäki ýani şondan gelen girdejidäki pulun şöyle bir anayasada neme dipdirler da ýani kanun neme dipdirler meclisinde. 78'den gelen girdejinin %3-5 arasyndakyny hökümete neme berýärler. Okuwlar ya da yol ya da her sanap geçen o investisiya deme berýärler. Hawa şu kamu nemesi üçin diýen harjamalar üçin diýelim. Bize düşünükli bolar ýalyk. Meniň sesim mi doňýar ýa siz mi doňýaňyz? Men doňýan olaýmaýyn, men şu neme internetim şeylere ya telefonum şeylere. Ha. Umuman aýtjak bolýanym bu taýda nemetmemiz gerekli. Yani işin aslyna, yani indiki sanlarymyzda aýdyp geçeriz elbetde. İşin aslyna düşünmemiz gerekli. Yani nämäni näme üçin edýänimizi bilmemiz gerekli de. Şonuň üçin goşaýyn diýdim, goşmaça. Owa onda jemlesek hem bolar eger neme diýseňiz soraglar ýok bolsa meniň aşy wagtlyk ýok. Owa. Menke yok öyle o halkta sonra olmağı mümkün. O sonra olanda bir yadarsanız o biz bunu bu peride açani devam eder. O türlü nemelerde platformalarda değil. O yiğitler sizden bunu devam etmelisiniz. O sizin ikbalınız neftayda çözülüyor da. Sen yankı motorda kuryerliğini devam ettirecek mi? Ya da sınaatlara iyi olacak mı diyen nemen var. Hadi her kim keponlanak o yağdayı var. Sapara soru köp. Şoň üçin neme indiki çıkışlara goýaly soralarymyzy. Bolya illeşler tav olun. Benim fikirlerimiz üçin size aýratyn sag bolun. Nemeden çıkarıp aldık siz emine. Dinç alıştan. O men şu yankı şu plajda yatırkam Aziz bilen gürleşýärdi. Aziz motorun üstünde diýen. O şolary iş çykarýan men. O men dek koýmadylar, şoň üçin men elimden kontrol etýärler Interpol bilen. Ýa-da bilen. Biraz boş boldan kelleden şolary dağıtlar gelýän eken. O bilen ogulat ýörenem o dogry bilýän ekenler näme üçin bolýanlar. O menem sağ olaşaýyn onda. İldeşlerimize de
Kommentariyalarda pikirlerini yazmagyny isleýän indiki gepleşiklerimizde sorawlaryny sorap bilerler. Şo taýdan jogaplar ýa-da pikirlerini goşup bilerler. Yani bu hemme halkyň işi diýeýin, halkyň meselesi. Bilelikde çözme nememiz var. Wezipemiz. Sag bolun. Ya sağ olun, sağlıklı görüşelim. Yigitler. Size de sağ olun.